Türkmenistanda gözellik salonlary köpçüliklen yapylýar kosmetika hyzmatlaryň we proseduralaryň hemmesi diýen ýaly gadagan edildi. Diňe delikhanalar açyk kalýar. Emma olaryň işi diňe saç gyrkmak bilen çäklenýär. Hatda olara saç renklemek hem gadagan edilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä bu gadagançylyk gözellik salonlaryna, delikhanalara we masaj edýän kärhanalara degişli olaryň edýän hyzmatlarynyň ähli görnüşleri diýen ýaly gadagan edildi. Ählisi manikür, pedikür, kosmetologiya, masaj, depilasiya, gaş bejermek. Hiç kim işläp bilmeýär. Dip Azatlyň Aşgabatdaky çeşmelerinden biri aýdýar. Çeşmeleriň we habarçylaryň sözlerine görä, indi diňe saç kesmek üçin delikhanalara işlemäge ruhsat berilýär. Olara saç renklemek gadagandyr. Saç kesmek üçin dellikçiler öz kärhanasyny dellikhana ýaly hasaba aldyrmaly. Emma dellikhanalar saç renklemeli däl, saç bejermeli däl. Dip çeşmeýdýär. Käbir kosmetika hyzmatlaryň gadagan edilenligi şu hepdäniň başynda belli bolupdy. Azatlyň habarçylary hususan da mardaky ýagdaý barada habar berip, Mary vilayatynyň Bayramaly şäherinde kanun goraýjy daralaryň işgärleriniň gözellik salonlaryna aýlananlygyny we botoksyň hem dodak çişirmegin gadagan edenligini habar berdi. Kärhanalaryň eýerlerine gadagançylygyň bodulan halatynda agyr jerime we 15 gün tutsak edilmek jazasy barada duýduruş berildi. Indi bolsa Türkmenistanyň paýtagtynda gözellik salonlary köpçüliklen ýapylýar. Habarçylar hatda iň uly toý mekanlarynyň hem ýapylanlygyny habar berdiler. Ol ýerde diňe ýalaňaç diýwarlar galdy diýip Azatlyň habarçysy 14 aprelde Aşgabatda görenlerini suratlandyrdy. Habarçylar hatda iň uly toý mekanlaryndaky salonlaryň hem ýapylanlygyny habar berdiler. Ol ýerde diňe ýalaňaç diýwarlar galdy diýip Azatlyň habarçysy 14 aprelde Aşgabatda görenlerini suratlandyrdy. Mundan başga da ýurtda ýylatyň geyimine önsýen artypdyr. Habarçylaryň sözlerine görä işini ýitiren ustalaryň köpüsi indi howsala düşýärler we jemgyýetde bolup geçýän zatlara nägile gartýar. Azatlyk bilen söhbetde şolar Aşgabatly çeşmelerden biri jemgyýetde serdara gahar we nägilelik artýar diýdi. Onuň sözlerine görä köpler kosmetika hyzmatlaryň gadagan edilmegine ýurduň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň konservativ diýilýän garaýşlary bilen baglaşdyrýarlar. Häzirki wagtda munyň sebäbi Serdaryň maşgala babatyny ýygygalyk garaýşlary we emansipasiýanyň islenlik görnüşlerini tanqidi garaýşlary bilen baglanşdyrylýar. Dip ýene bir çeşmeýdär. Azatlyk radiosyna bolup geçýän ýagdaýlar barada Türkmenistanyň resmiýetlerinden resmi taýdan düşündürüş almak başartmady. Gözellige girdilen bu nowatdaky gadagançylyk İçeri işler ministrliginiň ýol başçysynyň çalışmagynyň ýa-da gabat geldi. Prezident Serdar Berdimuhammedow wezipesine girişinden gysga wagt soň İçeri işler ministrliginiň başlygyny täzeledi. Bu kadr çalışygyndan soň destine ýylata polisiýa gözegçiligi güýçlendi. Ýollarda köpçüliklen reýtler geçirilip, ýol hereketini bozanlar telewizorda görkezildi. Şeýle hem resmi nikaty bolmadyk jüwütlere jerime salmak işine bat berildi. Botoks we dodak çişirmek gadagan edildi. Geçmişte Türkmenistanyň ýylaty saç renklemek, manikür etmek we ýüzüne timar bermek gadagançylygy bilen 2018-nji ýylyň aprelinde ýüzüýüz bolupdy. Şonda döwlet edaralarynyň işgärlerinden saç renklemekden, ýüzüne timar bermekden we manikür etmekden saklanmak talap edilip başlandy. Şeýle hem aýal gyzlaryň eşikleriniň uzaýyn ýere degip giň bolmagy, bedeni ýaşyrmagy talap edildi. Polisiýa bu düzgünleri bozanlygyny aýdyp aýallary köçelerde saklady, sorak etdi we jerime saldy. Şeýle bolsa Türkmenistanda döwlet işgärleri studentler we orta mekdep okuwçylary üçin belli bir geyim düzgünliği berja etmek talaby onlar ýyl bäri saklanýar. Hususan da okuwçylaryň milli tahýa geýmegi hökmany hataplanýar. Studentler gyzyl köýnek geýmeli, mekdep okuwçy gyzlaryň köýnekleri ýaşyl renkde bolmaly. Şol bir wagtyň özünde de türkmen häkimetleri wagtal ýylatyň has giň gatlaklarynyň daş görnüşine ünsün artdyrdy. Geçmişde ýurtda gysga balak şorty we suwa düşülýän bikini gadagan edilipdi. 2021-nji ýylyň sentyabr aýynda şortly erkekler Aşgabatyň banklaryna girmäge ruhsat berilmedi. 2018-nji ýylyň ýazynda Türkmenistanda bikini we şorty gadagan edildi. Türkmen häkimetleri adatça dilden buyruk esasynda girdilýän şeýle gadagançylyklaryň sebäbini ýylata resmi taýdan düşündürmeýärler. Dünýäwi döwletiň ýol başçylary türkmenleriň taryhyna we medeni däplerine hormat goýmak we milli köklerini ýatdan çykarmazlyk zerurlygy barada ýyzly ýyzyna aýdyp gelýärler.